22 fevralda Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredow Aşgabatda iş sapary bilen baran Awganystanyň Milli Islam Hereketi Partiýasynyň ýol başçysy Abdul Raşid Dostum bilen duşuşdy. Bu barada Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi habar berýär. Duşuşyň dowamyna taraplar energetika, kommunikasiýa, ulug we beýleki uğurlu taslamalaryň desin durmuşa geçirilmegi babatyna bilelikdäki tagallalaryň utgaşdyrylmagyna ıgrarlydyklaryny ötediler diýip maglumat aýdylýar. Türkmen daşary siýasat edarasy duşuşykda Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň, Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirjisiniň hemde Türkmenistandan Awganystana täze demir ýollarynyň çekilmegi ýaly taslamalaryň öz wagtyna we talaba laýyk durmuşa geçirilmegine özara gyzyklanma bildirilendigini aýdýar. Galbertide söhbetdeşligiň dowamyna Türkmen wekiliýeti Awganara gepleşikleriniň geljek tapgyrlarynyň geçirilmegi üçin öz syýasy giňişligini bermäge taýýardygyny ýene-de bir gezek tasdiklapdyr. Mundan ozal Awgan marşal Abdul Raşid Dostum 20 dekabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň orunmasary Wefa Hajiýew bilen telefonla gürleşipdi. Öňkü meýdan komandiriniň Aşgabada eden sapary Taliban wekilleriniň Aşgabada sapar edip Türkmen daşary siýasat başlygy bilen geçiren duşugynyň ýa-da gawat gelýär. Munyň bilen resmi Aşgabat fevral aýyna pandemiýanyň fonuny iki gezek Awganystanyň mihman kabul etdi. Iki hepde urak mundan ozal 6 fevralda Taliban hereketiniň siýasy edarasynyň ýol başçysy Molla Abdul Gani Baradaryň ýol başçylygyna wekiliýet Türkmen paýtagtyna Türkmenistanyň daşary siýasat başlygy Raşid Meredow bilen duşuşdy. Talibanyň wekili Muhammad Suhail Şahin duşuşykdan soň eden metbuat çykyşyna Türkmenistanyň top we topýaly halkara taslamalarynyň durmuşa geçirilmegine özleriniň goldaw bildirýänliklerini ma'lum etdi. Ol öz çykyşynda Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary, Daşary işler ministri Raşid Meredow hem de onuň wekiliýeti bilen geçirilen gepleşikleriniň açyk we dostlukly bolanyny, özleriniň beýtarap Türkmenistanyň Awganystan babatyny alyp barýan siýasatyny, şeýle-de goňşy ýurdun häzirki wagtda dowam edýän we geljekde hem beriljek köp ýyllyk siýasy we ykdysady boldugyna oňyn baha berenliklerini aýtdy. Türkmenistan musulman, goňşy, beýtarap döwlet bolmak bilen uzak ýyllaryň dowamyna Awganystana parahatçylygyň ýoly goýulmagyna we ýurdun ösüşine gönükdirilen başlangyçlar bilen ýygyderli çykyş edýär diýip Muhammad Suhail Şahin öz hereketiniň döwletiň çägine durmuşa geçirilýän ähli milli taslamalarynyň goraglylygyny üpçün etmek arkaly Awgan halkynyň awadançylygyny we ýurdun ösüşine saldamly goşan goşmaklyga çalyşýanlygyny bellidi. Emma synçylar hususan jurnalistler Bruce Pannier bilen Abu Bakar Sıddık'ın bu duşuğun sırlılığına bağışlanan ulu gövümlüsüynünle Taliban'ın beren wadasynyň ıtıbarlılığı sonra gassynalany. Taliban bilen Türkmen wekiliýetiniň Aşgabatda duýdansy geçiren duşugy Amerikan mediasyna bu maslagata başanyň ýardam berip bermänligi barada sorag döretdi. Döwlet departamenti Aşgabatdaky maslagata üýeläriniň ýardam berendigini ret etdi. Başanyň döwlet departamenti Taliban wekilleri bilen Aşgabatdaky resmiýetleriň arasyna top taslamasy barada edilen maslagata ýardam berendigini ret etdi diýip 19 fevralda Newsweek neşri habar berdi. Uzunlygy 1840 kilometre barabar boljak top gaz geçirjisi arkaly Türkmenistan ýylda 33 milliard kub metr tabii gazy Awganystana, Pakistana we Hindistana bermegi maksat edinýär. Häzirki wagtda gaz geçirjiniň iň soňky barjak nokodunyň Hindistanyň Fazilka şäheri boljakdygy gödeňine tutulýar. Türkmenistanyň gündegöründe Liwap vilayatyny merhumlaryň jaýlanmagy üçin täze talaplar girilenden soň ila zerur resmi namalar almakda kynçylyk çeker. Şunyň bilen baglykda jaýlanyş çäreleri ýa-da süýçürler. Şol bir wagtyň özünde de pandemiýa sebäpli öňküsünden hem hat ýapyk bolan ýurdun daşyna gitmek üçin seýrek pursatdan peýdalanmaga tynançyan ýaşaýjylar hem resmi namalar almak zerurlygy bilen ýüzböýüz boldular. Ölýänleriň köpdigi sebäpli merhumlaryň ýakynlarynyň wagtynda resmi nama almagy mümkinçiligi bolmaýar edaralarda uly nowatlar emele geldi. Bu arada Azatlyk radiosynyň Liwapdaky habarçylary hem çeşmeleri 23 fevralda gurrun berdiler. Çeşmelerin sözlerine göre ýagdaýlaryň birinde 22 fevralda Farabda aradan çykan 55 ýaşly adamyň garyndaşlary ähli zerur kagyzlary ýygnyma üçin ir seherden akşam saat 17-de çenli döwlet edaralarynda geçirdiler. Häzirki wagtda yerli gonamçylyklarda jaýlama üçin ölüm şahadatnamasyndan başga da ölümüň sebäpleri barada kagyzy öz üçin alýan ýöritel okmançylyk resmi namalar bolmaly. 22 fevralda Azatlyk Liwapdaky habarçylary ilatyň gonamçylyklara barmagynyň çäklendirilen
edilenligini, şol sanda jaýlanyş çäretine gatnaşmagyň hem ýakyn garyndaşlarynyň madarlaryny ziyaret etmegiň gadagan edilenligini habar berdiler. Hususan da bu gadagançylyk ketelhanada ýogulan adamlaryň ýakynlaryna degişli. Habarçylaryň we adatlygyň çeşmeleriniň söýlerine görä ýurtda ilatyň arasynda ölüm derejesi ýokurlanýar. Her sebetde her gün diýenýaly jaýlanyş çäreleri geçirilýär. Paýtagtda ýygnanşyklara girdilen çäklendirmelere garamazdan şäheriň dürli ýerlerinde ýaz çadyrlary ýygyderli dikilýär. Jaýlanyş çäreleri sanitariýa düzgünleriniň berjä edilmeginde gyssagly geçirilýär. Paýtagtyň gonamçylyklarynda işçiler ak kostyumlarda, elliklerde we ýörite maskalarda işleýärler. Madarlar çaltkadylýar, derrew tabydy düşürýärler we gabrlary desine gömýärler. Türkmenistanyň häkimetleri pandemiýanyň başyndan beri ýurtda koronavirus alamatlary bilen geçýän we ölüme sebäp bolýan ketelçiligiň ýaýramagy barada açaçan düşündürüş bermeýärler. Ýogsa eýem geçen ýylyň tomuz aýlarynda Türkmenistanyň paýtagtynda we tebetlerinde her maşgalada diýenýaly syrkaw ýa-da ölen adamlaryň bardygyny, gonamçylyklarda madarlaryň ýygyderli we gyssagly gadylýanlygyny we morglaryň ölenleriň jesetlerini plastik kaplara salyp goşurýanlygyny habarçylarymyz habar berdi. Türkmenistanyň ýolbaşçylarynyň söýlerine görä ýurtda henüzem koronavirus ýok. Dekabr aýynyň ahyrynda Türkmenistanyň prezidenti ýurtda COVID-19 keseliniň hataby alynan hadisalarynyň ýokdugyny ýene aýtdy we muny üstünlük diýip adlandyrdy. Bu aralykda Adatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň söýlerine görä şuňlar ýurtdan çykmak mümkinçiligine garaşan ýurdun raýatlary seýahatçylyk üçin zerur lokmançylyk resmi namalaryny almagy howlukýarlar. Şolaryň arasynda hemişelik göçüp gidýänler şeýle hem ýurtdan çykyp bilmän galan daşary ýurtlar bar. Käbirleri geçen ýylyň aprel aýyndan beri gitmek mümkinçiligine garaşýarlar. Adatlyň Aşgabatdaky anonim çeşmeleriniň biri ýakyn wagtda ortada gitmek üçin sanlyca mümkinçiligin göz öňünde tutulýanlygyny şolaryň birinin Türkiýanyň üstünden geçýänligini belledi. 22 fevralda saat 18-de Türkmen hova ýollarynyň uçary Türkmenabaddan Ankara uçdy. Uçuşdan 3 gün öň döwlet migrasiýa gullugynyň işgärleri Türkmenistandan Russiýa Federasiýasyna gidýän adamlara göçüp gitmek statusyna eýe bolanlara we maşgalalary bilen birleşmek isleýänlere jaň edip çykdylar. Olaryň arasynda gitmäge ruhsaty bolan we ortadan S7 hova ýollary bilen Moskwa gitmek mümkinçiligine garaşýan emma planlaşdyrylan reýsleriň sanawlaryna goşulmadyk adamlar bardy diýip ýagdaýdan ygtybarly çeşme bu adamlara 3600 manada Ankara uçmagyň soňra bolsa öz başdak Moskwa aşmagyň teklip edilenligini görürlerdi. Onuň söýlerine görä köpler gitmäge uly islegi we fevral hem mart aýlarynda ortada göne uçuşlarda orunlaryň sanynyň çäkli bolmagy sebäpli Türkiýanyň üstü bilen hödürlenen mümkinçiligi razy bolupdyr. Mundan öň ortada 20 fevralda planlaşdyrylan uçuş 28 fevrala çenli ýyda süýşürildi. Mart aýynyň 25-ne we 31-ne iki sany uçur planlaşdyrylýar. Biletiň bagasy 371 Amerikan dollaryna durýar. Ýurtdan gidýänler zerur resmi namalary almaly bolýarlar we Türkmenabad şäherine barmaly. Ýurdun gündöwündaky halkara howa menzili koronavirus pandemiýasy başlanany bäri ýurdun ýeketäk howa portyna öwrülip, ähli ýük hem ýolagçy gatnawlary Türkmenabadyň üstünden amal aşyrylýar. Türkmenistan 2020-nji ýylyň mart aýynda uçuşlary toktatdy. Ýylyň dowamında halkara gatnawlaryna girdilen gadagançylyk birnäçe edek udulduldy. Soňky edek şu ýylyň 1 martyna çenli. Şeýle hem ýurtda geçen ýylyň aprel aýynyň başynda girdilen welaýetlaryň arasyndaky hereket çäklendirmeleri saklanýar. Ýolagçy otlular 16 iýuldan bäri gatnamaýar. Türkmenistanyň Demokratik Saýlaw Opozisiýa hereketiniň ýegindeş başlygy Murat Gurbanowyň YouTube ulgamyndaky tanqidi çykyşlary türkmen häkimetlerini ýyňjylykdan açyrýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy türkmen opozisiýaçysynyň çykyşlaryny dinlemekde aýyplanýan Onur Çoraýetyň bir hepde bäri Lewap welaýatynyň merkezi polisiýa bölümine tutsawlukda saklanýanlyklaryny habar berýär. Saklananlaryň opozisiýa videolaryny halaýanlyklar üçin döwlete dönüklük etmekde aýyplanýanlyklary aýdylýar. Murat Gurbanow geçen ýyl daşary ýurtlarda türkmen aktivistlarynyň fiýasy işçiligi ýokurlanýan mahaly opozisiýa sahnasyna öňe çykdy. Türkmenistanyň güýç edaralarynyň dürli pikirliligi basyp ýatyrmakda bolan taktikalary ýyllar boýy halkara adam hukuklaryny goraýjy guramalaryň hasabatlaryna tassyk bolýar. Beýlek opozisiýa wekilleri bilen bir hatarda Gurbanow özüniň ýygyderli YouTube çykyşlaryna türkmen hökümetini emelsizlikde tanqidlaýar. Türkmenistanyň hökümeti bu aýyplamalary
ne boyun alýar ne de ret edýär. Opozisyoner Gurbanowyň çykyşlary Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Lewap vilayeti boýunça bölümlerini ýyňjylyksızlandyryp başlady diýip ýagdaýdan habarly bir çeşme anonim şertlerde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň maglumatlaryna görä opozisiýa wekiliniň YouTube çykyşlaryny halanlyklary mahkama tarapyndan anyklanan, ýagny videolara laýyk basanlyklary aşkar bolan onlarça raýat bir hepde bäri Türkmenabadyň polisiýa bölüminde saklanýar. Çeşme saklananlaryň sanynyň 180 adam töweregini aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy saklanan raýatlaryň howsarlary bilen gizlinlik şertlerini habarlaşmagy başardy. Ol tutsawlykdaky raýatlaryň esasan Farab, Sayat, Çärjew hemde Darganaty etraplarynyň şeýle-de vilayet merkeziniň ýaşaýjylaryndan ibaretdigini, olaryň bir hepde bäri aş-suwsuz polisiýa bölüminde saklanýanlyklaryny habar berýär. Saklanan raýatlar opozisiýany goldamakda, opozisiýa videolaryny laýyk goýup olary maliýeleşdirmekde hemde döwlete dönüklükde aýyplanýarlar diýip Çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň Jenaýet kodeksiniň 171-nji maddasy döwlete dönüklügi Türkmenistanyň raýatynyň harby çakmyşyk döwrüne bilhassaýyn düşmanyň tarapyna geçmegi, içäliçilik etmegi, daşary ýurt döwletlerini halkara we daşary ýurt guramalaryna ýa-da olaryň wekillerine Türkmenistanyň milli bähbitlerine garşy gönükdirilen düşmançylykly işi geçirmek üçin döwlet sırlarynyň berilmegi ýa-da gaýry kömek edilmegi diýip kesitleýär. Döwlete dönüklükde höküm çykarylan raýatlar 10 ýyldan 25 ýyla çenli möhlet bilen azatlykdan mahrum edilýär. Ýöne Azatlyk radiosy YouTube videolaryny laýyk goýmak bilen döwlete dönüklügiň arasyndaky arabanyşygy anyklap bilmedi. Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä Lewapda saklanýan tutsawlary öz howsarlary bilen duşuşmak gadagan edilýär. Eger olary nähildir bir günä ýönkäp bilseler, olaryň 1 ýyldan 3 ýyla çenli möhlet bilen türmäge basylmagy mümkin diýip ýagdaýdan habarly Çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ozalky ýyllarda türkmen kadyetleriniň adam hukuklaryny goraýjy toparlaryň syýasy matlapla adlandyrýan aýyplamалary bilen ýerli aktivistleri türme tutsawlygyna höküm eden halatlary bolupdy. Habarçynyň maglumatlaryna görä bir hepde bäri Türkmenabadyň polisiýa bölüminde tutsawlykda saklanýan raýatlary mahkama işgärleri gödäwçilik edýär. Polisiýa işgärleri tutsawlaryň ýanyna goýup berilmeýär. Diňe mahkama sorag edýär diýip Çeşme gurrun berdi we aklawçy mümkinçilikleriniň kynçylyklary barada aýdyp sözüniň üstüne ýetirdi. Habarçy bilen anonim şertlerde gurrundaş bolan bir ýerli synçy Murat Gurbanowyň ýyl içinde awraýynyň artýanlygyny, bu ýagdaýyň bolsa ýurt ýolbaşçylaryny ýyňjylykdan gaçyrýanyny aýtdy. Bir ýerli internet ulanjysy Gurbanowyň YouTube çykyşlarynyň VPN ulanmazdan ýurt içinde el ýeterlidigini aýtdy. Azatlyk radiosy bu el ýeterliligiň esasy maksadyny anyklap bilmedi. Türkmenistan YouTube, Facebook we Twitter ýaly sosial ulgamlary petikli saklaýar. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçysy şu günler Lewap vilayatynyň Darganaty etrawyna internet el ýeterliliginiň geriminiň giňeldilýändigini habar berýär. Azatlyk 19-njy ýanwarda Darganaty etrawyna internetiň tezliginiň pesdigi, bahasynyň bolsa gymmatdygy barada habar berdi. Munyň ýyzyny fevralyň başlaryna Türkmenistanda öý internet hyzmatlarynyň bahalary arzanlady. Adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalar Türkmenistanyň hökümetini raýat hukuklaryny şol sanyna raýatlaryň söz, metbuat we ýygnanyşmak azatlyklaryny basyp ýatyrmakda tankyd edýärler. Mundan ozal Türkmenistana daşary ýurtlardaky aktivistler bilen naragatmaşyk saklamakda guman edilen bir Balkanabadly ýurist Peygambergeldi Allaberdiýew huligançylyk aýyplamalary bilen 6 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalar ýuriste çykarylan hökümi syýasy matlapla adlandyrdy.